Ata sen doğru düşün. O taýlara gidip bolarmy? Pul var. Ondan ağırraklara da gidip bolur. Şu pulun olyara metali yok. Barda çödýän. Şu elin yetmeýän ýerlere de elin yeter. Liboy aýdymçyňy, liboy artiýsyňy. Itlecek mi Cristiano Ronaldo'nu vurup bolýar o. Pulun var, pulun. Pulun var, isleýän zat medýän. Nesip bolsa sana vuradan pulun näme Entek aňyrdak pullar görsen, pul çözdüýär emme zady o. Näme amtanyp gorkup oturýar. Pul janyň almaly, düşünýärmi? Diňe pul ýapap bolýar. Ata ýuwa surak sıra. Aýyr ora meniň. Men ýanda turýarmy, dogumly otur. Pul var, barda çözüp bolýar. Düşündiňmi? Aýyrra men. Ay pulda ýok bolýar ýoldan. Ata mikrofonu mas çağır. Sana gepleme o. Gör. Pul var, pul. Ata çağılır mikrofonu. Ata ýuwa surak. Pully bizar etdim samsyk. Birini çağırsın bassın. Pul var. Bani fark edeli. Näme boldy? Bani fark edeli. Pul var diýen. Ata pulum çözemem. Basın öyle çağa. Neyse al gidip bilerim. Bunu çekerim hasanlıya çirmin sen öyle çağa ata. Çekerim hasanlıya çirmin sen öyle çağa ata. Oğlum. Oğlum ben kim? Oğlum ben. Ata seni halak edip bilemem. Hayır. Oğlum. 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 Oğlum.